Hemmege salam aleýkum. Ýedinji günümizden dostlar bize Garabekewülden şäherçesinden çykyp baratyrmyz. Nesip bolsa nymada Zelili, eldimizde Zelili bar. 30 kilometr. 30 kilometre basyp ötmeli bize. Hazır sagatam dalny moment 2 bogandy. 2-ge 15 minut bar dostlar. 30 kilometr basyp ötemiz. Dostlar bizlere iň kömek etgenlerini birisi. Aý, sagja bol. Sag bol agam. Köp köp myhman söýerligiň üçin, myhman alanyň üçin, hemme zat üçin sag bol dostum. Lebaba gelseň hökman ýagdaýda habarlaşmalydyr. Nesip bolsa, nesip bolsa hökman. Sag boluň. Janyňyz sag bolsun. Sag bol brat. Hemişe toý dik gatnaşaly. Aý sagja bol brat. Daway. Sag aman. Aha. Dostlar, bizani mehman aldylar, zat etdiler, syladylar, nan duz berdiler. Garabekewülden çykamyz az. Ana şu aýtganlarym dostlar, dowam etemiz. Bir yerden hem bizani uzatjak bolup gelen podpisçiklerimiz. Adyň kim? Eziz. Sen jaň etdiň bize, ha? Ýöne jaň etdin sen, Eziz. Sen hem jaň etdiň, ha? Jaň etmediňmi? Haýsyň gürläp bilýäň? Gürläp bilýäňmi? Ha? Aýt onda. Garabekewüliň ýaşaýjylaryna aýt. Deň-duşlaryňa. Garabekewüliň ýaşaýjylary. Ha? Gatyrak. Gatyrak. Garabekewüliň ýaşaýjylary. Hawa. Janyňyz sag bolsun. Janyňyz sag bolsun. Ömrüňiz uzak bolsun. Ha. Wo. Zaýka bilen Atabegem sag-aman baryp gaýtsyn toýtun daga. Amin, amin. Sag-aman baraly, sag-aman gaýdaly. Işimizi bitireli. Bu ýolculygymyzy, sportumyzy bitireli. Sag bol. Köp köp. Dostlar şundan. Adyň kim? Bereket. Bereketmi? Eý, malades Bereket. Malades. Aha, sagja. Yo yo yo, taňry kapy sagja. Malades oglanlar. Bizi uzatmana gelipdirler. Ugratmana. Dogrumy? Welikleri bilen. Ana. Dostlar bize Garabekni şäherinden ýaňa çykdyk hali. Hemme salam. Sag boluň, sag boluň. Hemmäňize sag boluň oglanlar. Garşy alanyňyz üçin sag boluň. Malades. Näme ostanowka bul? Babajanyň magazynyň ýanynda garşy aldylar oglanlar. Malades. Sag boluň hemmäňize. Ostanowka magazin. Ha, ana şuň. Ýani Garabekden hali bize ýaňa çykdyk hali. Köp bolsa bir 2 kilometr, 3 2 3 kilometr çykandyrmyz. Ine munda jigimiz. Adyň kim? Daýanç. Daýanç, malades. Malades. Ajinin dostlar, bize devam etemiz ýolumuza. Dostlar, men görnememmi? Görnemen eken. Garaňlar, bir ýerde lampoçka bar. Welikimiň lampoçkasy. Şu ýerde durman görünsün dep, bize Zililge, eldimizdäki obaga 10 kilometr, e, ondan hem bir azrak kalgandy. Ajinin dostlar, ýolda çaý berdiler, çaý içdik. E, çaýhana bar eken, şu ýerde çagyrdylar, çaý berdiler, çaý içdik. Indi dowam etemiz dostlar ýolumuza. Ana şundan welikimiz ýolumuza dowam etemiz dostlar. Dostlar, bize Zililge geldik. Allaha şükür. Zelilde bize dostlar. Indi bir yerden mehmançılıkda nesip bolsa erten azanda 9'da ya da 10'da yola düşemiz. Dalşi bütün daha karap dostlar. Yine de 30-40 kilometreden yine de o baba şuna barıp yeterimiz erten. Bize bu ne adı bu? Zelilde Mişalada. Mişa degen. İki Mişa var mı? Merdan yani. Merdan Mişa yani. Kliçke Mişa. Mişa dediler Merdan dediler. Şimdi daha gepni kıskası. Şularda mehmançılıkta bize dostlar. Erten yol açacağımız şimdi. Önümüzde ne mi? Kaysı o baba? Öňümizde halat şu aýdy. Halaç var doğru mu? Ona neçe kilometrdi? Bir zat küýde bar. Köse kuyu. Köse kuyu var. ha? Şol eýsi da da. Ha şimdi dostlar. Öyle. Köse kuyu var. Halaç var. Ulan üstünü ötemiz erten. Ha şimdi.